Watandaşlar, ýaňa bir sany wideo çekdim, asuda asmanymyzyň aşagynda bolup geçýän zatlar dep. Şuňa ýene bir sany wideo çekin dedim. Näme üçin dände, Türkmenistanyň içinde bolup geçýän zatlary mysal edip ýaman köp zatlary aýtsa bolýar. Şu ýerde az ýene bir watandaşymyz ýazan, başga ýurt ýaly uruş bolan ýok dep. Dogry aýdýaň. Biziň watanymyzda uruş ýok. Muňa mysal getirip mesele Afganistan bilen Suriýany alalym. Afganistanda Suriýada uruş bar, watandaşlary, halky gaçyp gidýär. Bizleriň bizede uruş bolmasa hem Türkmenistanyň içinde watandaşlarymyz gaçyp gidýär. Häzir öýüni satyp, pul tapmasa öýüni satyp gaçyp gidýänler bar. 4000, 5000 dollar töläp. Munuň sebäbi näme? Munuň sebäbi, men saňa ýene birnäçesini sanap berin, asuda asmanyň aşagynda bolup geçýän zatlaryň. Asuda asmanyň aşagynda häzir Türkmenistanyň içinde jelepçilik köpeldi. Asuda asmanyň aşagynda häzir ýetginjek çagalarymyz ýolundan azaşyp bozulyp ýörenler bar. Asuda asmanyň aşagynda watandaşlarymyz ýurtuň daşyna çykyp, özge ýurtlarda, ýat ýurtlarda ölüp ýörüp, ölüp, özge topraklara gömülip ýörýän. Asuda asmanyň aşagynda ýurt başga ýurtlara gidip watandaşlarymyz işsiz, aç köçelerde işsizlikden, açlykdan näçe bir watandaşymyz sergizdan bolup ýörýär. Soňam şurada gazymyz, towumyz, suwumyz mugt diýip ýazypsan. O bir wagtlar boldy bu Nyýazow döwründe. Häzir oň ýaly gep ýok. Suw mugt, nebit, nämemiz, gazymyz mugt däl. O mugt bolanyň hem sebäbi hiç mugt bolmasady, bizleriň işimiz bolsady, bizler işimizi işläp şularyň puluny tölesedik. Iş bizleri şuň ýaly dili gysga edip agzymyzy ýapyp goýdy. Bu zatlar bizleriň baýlygymyz aslynda. Mugt berilsem bizleriň näme näçe halkymyz bar beş milliona ýakyn halkymyz bar mugt berilsem haky bardy bizlere şunuň. Amma bulary mugt etdilerde bizleriň näçem bir näçem bir baýlyklarymyzy ogurladylar. Bizleriň şunuň üçin agzymyzy ýapdylar şu zatlary mugt berip. Soňam iş tapylýa işleseň dep iş tapylmaýa watandaşymyz iş tapylsady bizler bärde ýurt daşyna çykyp talabançylyk etmezdik iş tapylmany sebäpli bizler şu ýurt daşyna çykdyk. Soňam ýene bir näme aýdyp geçin, asuda asmanyň aşagynda dep, asuda asmanyň aşagynda bizler ýurt daşyna çykyp öz pasportymyzy alyp bilemiz ýok, öz hakymyz bolan pasportymyzy alyp bilen ýok, bilemiz ýok. Aslynda bizlere hakymyz bar şu. Konsulyň işgärleriniň bizlere şu pasportymyzy berme haky bar, amma bizler alyp bilemiz ýok. Başga döwletleriň konsullary berýärler. Hiç problema çykarmadan amma bizlere berilen ýok bizleriň hakymyz şu ine asuda asmanyň aşagynda bolup geçen birnäçesi ýene bilen zatlaryňyz bolsa ýazyň watandaşlar köp sag boluň.